Salam vatandaşlar, yeni bir sefer dünkü eden gepleşigimin onu devam etmekçi. Şol jurnalistimiz hakkında. Baştan ilk devre geçtim. 1980 yıllara geçtim. Şu taydan başlayın başını. Bulong maşgalatını, Rahimov'lan maşgalatını nereden tanıyanmay. 1980 yıllardan başlayın. O devirler yani bizim Mar şehrine göçüp gelen vaxtlarımızda 82-83 yıllar şonu Bulong ovasına vardık biz. Rahim falan öyüne vardık. Şol vekil vadır etrafının çıkalıp kalkadı olmalı. Onu men çağırdım o vaxtlar. 82-83 yıllarda çağırdım. Şol vekil vadır etrafının polis bölümünün polisleri yani şonun ayarlığını bilen gediyen ekeni. Onum o devirlerde, öylerde, ovalarda telefon bolman soň birda edip bir çağırıp bermella. Ola minni yetişen ullakan gyz muň ayarlığını adyna ogul gerek diýerler. Yani yürgünni Mardaky ady, Owadaky däl, Mar şäherindäki ady gerek diýip gyz galdyp tutulýar. Şonu оказывается daşy çykaryp çağırıp bermeleken şo polislaň biri şonuň oýnaşy ekeni. Onun bu maşyny gittik biz çağa meni alyp gitdiler ýanymda neme. Ejem bardy. Bir goňşy aýalymyz bardy. Onun öýlerine bardyk. Şonu şu maşyny sürüp giden polis officer, ýa-ni polisaň işgäri. Buňla gedýän eken, toň bir daşary uğradyna, daşary çykanyna biz bilen şular bilen gürleşdi şol adam bilen. Onun men näme hakda gürleşenlerini bilemok. Ýöne öýlerine baramynda öýleri hüttüjek jaý, ýa-ni daşy palçykdan tugulan, ýeňsesi köçä bakyp duran jaý, girilge gapsy mellek tarapa seredip duran. Onun ýa-ni gyz diýenim owat gyzdal ekeni, owat eýem bir sapar äre barıp aýrylyşan ekeni. Ýöne 82-83 ýyl. Onun soň ýolly gürüň boldy, öz aralaryna gürüň boldy. Ullaň arasynda meni çağa, näme gep gürüňken nimetmem soň. Ul aralaryna gürüň boldy şonu şu gerek diýen aýarlygyny gyzlykdan gezip beren ekeni. Şo polisler zatlar bilen. Onun bu durmuşy çykýardy. Gyz çykmady diýip baran äri urup gyýkylyp turdup gowturýardy. Şeýdip bu aýryşmaly bolýar. Aýrylyşýa ýygyna getirip gidýärler. Garaz soň şol gedýän polis diýenim şol 80-nji ýyllarda wekil wadyr etrawynyň polis bölüminiň başlygy näçäli kim bolsa şo bilen geden. Soň buny owa masgara bollu zat diýip utanjyndan ýa-ni neme haýyş eden bolmaly. Pedinstuda okuwa salýarlar buny. Şu polis officer salýa okuwa. Ýa-ni Çerjewdäki pedagogiski institut var. Teýda adynaky. Şoňa girýär okuwa. Zawochny. Onun mara gelenne Mardaklar bilen gedýär. Çerjew waranada şoda prorektor bilen gedýär. Şeýdibem 5 ýyl okuwuny gutarýar. Eline diplomny alýar. Ýöne kelleti 0. Ýa-ni öýlerine baramyzda ýolly edilen gürrüňlerine şu barada edildi gürrüň şo gyzdal ekeni şeýle boldy. Plan etdiken şoňa gürrüň boldy ullaň arasynda. Soň durmuşy çykandan aýryşdy, uruşup goklaşyp şoňa waka boldy diýip. Wagt bir şah jigisi bar, jurnalist, olam çağa bolmaly. Olam bilýänem dälir, ýöne maňa soramaňyz mümkin. Sen ol polis nimelerin arasında näme edýän, ýa polisler nerden tanıyan, o nerden hani faktyň barmy diýip nimetmeňiz mümkin, soramaňyz mümkin.
Faqat şol polis ofisерleriň birisiniň gyzy men. Meniň kakam şo ýerde polis bolup işledi. Ýöne wagt ýogully, ýöne faktlygyna galýa. Şo edilen gürrüňler men gulagymda çagada bolsam galdy. Ýöne ondan soň bolan wakalyň hemmetini jikmejik ýene de aýdyp bererin. Ýöne şu başyny şu 80-nji ýyllardan başlaýyn edim. Nerden tanýanlygymy, şu Rahimowlaryň maşgalasyny. Soň pedagogiskiý institutu gutarandan soň ýa-ni kelletini olýanym. Prorektorla geden soň okumady hiç ýyl okuman diplom alan. Şoň üçin marda soňky 90-njy ýyllardan bäri 30-35 ýyl bäri işlän ýerleri hekimlik, kemine teatry, muzey, ýa-ni bilim bölümi, ol hekimligiň bedeniýet bölümi, şoň ýaly bolusy ýerlerde işledi. Hiç häkimiň ornmasaram bolmady, ýa bilim ministriniň ornmasaram bolmady, oň ýalat däl. Sadece ýöneji bir kabinetde ýa-ni metodist bolup oturdy. Kinematografiýa zatlarda metodist. Iň soňky işlän ýerim meniň bilýänim 3-nji mektep bolmaly. Orta mektep bolam. Täze türkmen dilini hiç ýyly türkmen dili edebiyat gutarsa da türkmen dilinden bir nakla milýänler ýa bir magtymlyň goşgutyna milýänler. Nol absolutno bilimi. Şol sebäplen hiç bir ýerde mektepde türkmen dili edebiyat muallym bolup işlemedik. Diňe rus mektebi, şo mektepde 3-nji mektepde işledi. O taýda da ors çağalar bolan soň näme okudyňda näme? Ya ors dili gurulýan çağalar bolsa o bilmesegem bolýa hiç ýyly. Ene şol sebäplen şeýlerak ýerlerde işläp gezdi. Indi soň bu eline diplom aly geldi, inni äre barmaly, eýitmeli. Soň buňa är tapyp berdiler Maryň şäherinden. 80-nji ýyllaryň aýaklaryna durmuşa çykdy be. Murat diýen bir adama durmuşa çykdy. Oňum ýaşaýan ýeri Edil Mardak Tolstoy köçäň ugruny ýaşaýar. Mediçilşe bilen goňşy bolup oturan, haýaty degip duran Varatada nemede öýde ýaşaýar. Indi ol adam häzir ölüp giden bolmagy mümkin sebäbi o wagt geregiň ýaşy 20-25, 24-25 ýaşlaryna bolsa durmuşa çykan ikinji sapar. Ol adam eýem 40-dan geçenini şo wagtlar 40-45 ýaşlaryna bardy. Özüniň bir 20 ýaş bolýardy. Ol adam häzir ýokdur dünýede. Bolsa da 85 ýaşlaryna töwerek bolmaly. 85-90 ýeten töwerek bolmaly. Tani onuň bir gyzy bar, Bahar diýip. Başga çagasy ýok. Inni şol durmuşa çykan soň Murat diýen adama bardy şähere geldi. Zawmak bolup işleýärdi. Şol adamy nädip öldürüp pulunu aljak bolan nemelerini men inniki sanyny aýdyp bererin.